Hormatly prezidentimizin Ahal vilayetiniň tenagat pudugyny ösürmüň esas horlary hakyny kabul eden kararyna laýyklykda. Ahal vilayetiniň Behirden etrabynyň sünçi obasyna bina edilen bagça önümleriniň we meýweleň suwlaryny öndürýän kärhana iş ümdügi barha ilerlige. Türkmenistanyň tenagatçylar we telekaçylar birleşmesiniň agzasy bolan Akyaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bu hususy kärhanasynyň taslimy kuwatlygy sagatda 8 tonna meýwe suwuny öndürmäge niyetlenip, onda iň kämil enjamlar oturdulan. Kärhanaň işe ýerdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde meýwe suwlarynyň bir näçe görnüşi öndürilýär. Geljekde bolsa bu kärhanada ila tarapyndan köp eslep bildirilýän meýwe suwlarynyň has köp görnüşlerini öndürmeklik gözüňde tutulýar. Kärhanada önümçilik bölümlerinin ikisine has taqiqi taýýarlaýjy hemde gaplaýjy bölümlerde ähli işler häzirki zaman azyk tehnologiýasynyň en kämil tilsimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli meýwe önümleri, meýwe suwlary taýýarlanylýar hemde 7 günlüğen ýadgyly owadan gaplary gaplanylýar. Akyaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bagça önümleriniň we meýweleň suwlaryny öndürgen kärhanasyna öndürilen önümler döwrebap enjamlaşdyrylan hil barlykhanasyna gözden geçirilýär. Kärhanada öndürilen ýokary hilli önümler ýordamyň vilayetleriniň we paýtagtymyň Aşgabat şäheriniň Söwdan okatlaryna uradylýar. Häzirki wagtda bu ýerde işçi hünärmenliň 60-dan uragy ähmet çekip, işler çalşyk esasyna alınıp barylýar. Kärhanada işgärliň ähmet çekmeklere diň çalmaklary üçin hem ähli şertler döredilen. Olary döredilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyza tüý sürükden çykýan hoşallyk sözlerini beýan edýärler.